Olar hingelli uçalar. Oy aylar. Bilýärmiň näme? Hingelli uçup arzu etsen arzuňa ýetýäň diýerler. Gowdyny ona men häzir nogotum ýetene hingelliga münüp basymrak ulanma arzu etjek. Sen arzuňa gowdar. Onam çün. Oy sebäbi ullarym şol arzu edip ýalňyşanlyklaryna inni düşünýärler. Ona koy ullar hingelliga münüp ýene-de çağ bolmaklaryny arzu etdiler. Ýoş bolsana. Näme? Häzir ullar esdeler. Hengillikde bize yer galmaz. Ana zepdiranmy? Owa. Ýöne bara ullar näme? Küçük olmaklary o diýen gowdalar nämçin? Ne bara men aýdaly meselem. Öýde hem işler etken, howlynam süpürýän, öýümizem ýygnaşdyrýan, dukany çoragam getirýän, kowşlarym ýygnaşdyrýan, kapynam men açjan. Onda da maňa aýlyk hiçim tölen oga. Ana ejen sana, edir men kiyal o dönje koyna Qur'anlygy alyp beripdir ha? Muny bara men ejem, sen ejengden kim galmajak bolup alyp berdi. Näme gülýär? Bilýärmiň näme? Men ejemem, sen ejen koyna ýaly edir Qur'anlygy şolar ýaly koyna tikinni. Ulu alsalara men beseýnen bolýarlarmy? Ulu olmak kiçilen arzu et. Kiçi olmak ulluň arzu et. Olmajak zady arzu etmek. Gowsy ullar kiçilere pul berse gowy. Ýoş bol aýlar. Näme bollay? Sen utulaň ýokmy? Näme de utulmaly? Ullardan pul dileýäň. Näme? Ýoş bol. Boljak-a? Pul berse gowdamy näme? Meni maskar etýäň ha. Ullar muňa düşünenoklara. Aylar, näme? Ana o taýda Hudaý saňa pul berjek bolýar eken. Gowdyny? Diýmek men arzum iýam hasyl bolupdyr da. Onu men gidip nira barýan dur. Hay daýy. Men joram ýalňyz ýa. Ol pul dilen oksan. Ýoş bol. O sizin näme? Gül dileýär. Gül ýok. Bilýän ýok. Yok daýy pul berseňem bolýar. Biz özümiz gidip çıka gül özümiz satyn alar, galanyny dogdurmanlar. Aýlar. Näme men maskar etdim? O nähilay sen men maskar eden üçin häzir durgan ýerimde sen özüň dogdurar. Näme? Dogduran ýagmy? Arman sen menden bir ay, 2 hepde 3 gün ulwaýan da ýoksama bara seni. Näme ýoksa? Sen bara. Näme ýoksa? Bara aýtda näme dersin? Ýoş. Aylar. Näme? Seret. Nira seret? Otak seret. Näme bolupdyr? Ullar bize seret ýerler. Näme deli? Ýoşluk bolan, olaň özleriniň ýetişýäli. Bir-birimize ýylgyran bolali. Güller, aylar. Ýylgyrda. Histar bolmadyk gerekmi? Hawa. Ýöne bara, näme? Güller. Olaň özler sevşenoklarda ötkenmi? Olar çakalar, biz ýalyk söwüşip şu adam şol dowam etýärler. Ona diýmek ullar dol ulu däller. Ona şol ullar dol ullar. Sebäp olarda bizim kiçiligimiz var. Şoň üçin ullar kiçiler gowarýarlarda. Kiçilerim ullar gowarýar ha. Ulu bolmak kiçilen arzuwy. Kiçi bolmak ullan arzuwy. Toy bayramda ähli kişi jem bolup, bir-birimizi hormatlap, söýülsek gowy. Gurban bayramyňyz gutly bolsun. Gutly mübarek bolsun.